efirde. Assalamu alaikum, hormatly Türkmenistan vatandaşları. Mən sizlərin qarşınıza şu gün başqa bir важный tema bilen çıktım. Просто buna реальный göz yumub olmadı. Otur. Реальный göz yumub olmadı, потому что bizler doğru Severni Koreya gidip oturmuz. Buna mən sizlərə bu ayda oturan sözümün подтверждениясını getirip görkezemem Allah'ın izni bilen. Просто Блин, məndə просто inogda sözüm yetmeyin kaladı bara bunların ədə oturan zatlarına, bolu oturan zada, bizlerin как общество şu zada normalni qaramamız, hissat dememiz bilesizlərmi? Paroy məni şunda özümden çıkaradı. Ava. Пока videoya geçmeden ön, полностью şu zatlara geçmeden ön, пожалуйста, прям hazır like basınlar. Ava. Поделиться edinler. Давайте şu ay 5000 подписчик bolalı, problemamı əzəslər üçün. Просто basınlar. Mən özümün TikTok studiyama giremən, TikTok studiya, YouTube studiyama giremən. Почти 70-80% biz подписки görə oturan. Bu efirləri mən tez-tezdən edib duramam. Пожалуйста, sizlərdən поддержка, kritikovat etmək, sizləri просвещать etmək, bol oturan Türkmenistanın içində, daşında bol oturan situasiyaları просвещать etmək, aytmaq, kommentir etmək, belə kommentir etmək məndən. Kim eğer de mənim ədə oturan işimi поддерживать edecek bolsa, пожалуйста, mənim açıklamama girib biləsizlər. Deməli şu. Блин, açıklama kandı boladalı. Описание'ye girsənizlər, şu anda mənim IBAN номерім duran. Хотите поддержать материально, пожалуйста, ədə biləsizlər. Был бы рад, было бы хорошо. Ədə oturan işimdə mən sizlərin arkanız bilən независимый kalaman. Şu işi hem alıp barıp bilemən. Теперь к sути, bir aylasan oğlum. К sути bara gəlemiz. Hormatlı izleyiciler, hormatlı mənim подписчикларım, bir an taravayla. Yine stop. Теперь начнем bilesem nimeden? Bugün Məlikqulu atası şonun короче zadını какой-то праздник болду, и азыр мәсьәләре görkezemən. İnanınlar, Северный Корея просто отдыхает, да. И Məlikqulu Türkmenistan'ın zadı. Блин, mən просто давайте mən лучше aydınman по ходу песни həmməmiz görüb biləməmiz, kommentir edəmiz situasiyanı. Azı bir sekund. Mən 100% sizlərəm bu zada şunda karam istər. Просто давайте начнем Türkmenistan'ın vatan havarları и просто это клоунада. Onlar karanlar onlar какой-то maslahatı geçtiler. Həməs отчет verdi. Просто karanlar, baydaklar həməs одинаково, halılar həməsiniki одинаково. Həməsi duruşuna karanlar, по стойке смирно бара. Блин, это просто позор, бара. Поехали. Просто bu giriş kandidatlere, bu girişi zad edelim. Как бы с юмором giremiz. Скажем так. Поехали. Sesini polunu öçürüpsen. Tüyüde bir can sağlığını, maşkala vadançılar. Geçiresler. Наушники бера. Блин, извиняюсь, не подготовился, ядымdan çıktı. Просто буквально коротко был отбивненький эфир. İnşallah. Поехали. Bir karar vatanımızın güllab esme uğruna, alp barayan işlerinize ulu sünnükleri arzu ediyen.
Классическая клоунада. Башкирца да болмайды. Просто, блин, просто для разогрева. Поехали. Şun Türkmenistanyň içeri işler ministrliginiň mäli guly Berdimuhammedow adanaky 10-nji harby bölüminiň medeniýet öýüne hormatly Belen Serkerde başymyzyň mehriban atasy, gahrman arkadamyzyň kıblysy, içeri işler edaralarının hormatly veterany mäli guly Berdimuhammedowyň dostlyk ömür ýoluny başynan mertler ýüreklerde baky ýaşaýar atly masat geçirli. Ilki bilen harby hukuk goragy idaralaryň harby gulukçylary hemde işgärleri gahrman arkadamynyň mehriban kıblasy hemde ýurdumyň Belen Serkerde başynyň atasy Mäli Guly Berdimuhammedowyň içeri işler ministrliginiň Mäli Guly Berdimuhammedow adanaky 10-njy harby bölümine ýerleşýän heykeline gül destelerini goýup taqdim etdiler. Tagzim etdiler. Düşünesizlermi? Блин, честно айтсам, а чем не отличается от Северной Кореи, да, скажем так? Чем не отличается? Северная Корея, doğru mu? Niyazov beçara öldü gitti. O 91-2006. Onun hemen atası giroydu. Onun hem bütün özünün pamitniklari, bütün onun просто bilesizler men что бесит, да, во всем этом. Bizlere prezident bolup gelediler. Сразу ana atası герой, babası герой. Ова. Также ana mehri примерно katta parkı var zatda. Çarjovda zatda Bahar mikrorayonda katta parkı var. И buların сразу enesi atası герой, mать героиня boladılar ova. Сразу bulara bile bütün halkımız içine emsapok tağzim etmeli. Oçira duruptular buna karanla. Это просто bilesizler, блин, это просто beni besit. Bizleri mal yerine koyuyor tuttular. Huday var, вот ben так считаю. Просто bizleri mal yerine koyuyor tuttular. И этому свидетельство и на şu hazırki bol oturan situatsiya. Bilesizlermi? Bunun atası kimdi? Ben hazır statyasını okadım da zat açan yok. Wikipedia'sı açan yok. Через VPN girmeldim. No neyse. Girmedim. Ova. Ben bilemem tuştum bunun atası Jensk koloniyada işledi. Onu emmengizler bilesizler. Ова. Ему aldım тоже bolupmuş da. Ова. Всё. Это MVD'nin atası boldu bu. Всё. Hemmesi şundan göre aldı almalı. Azı ben daş koyamana. Ова. Sizler hem kommentariyada yazınlar. Я вас очень прошу. Ова. И просто бесит. Ben bilmem. Просто терпите и просто görünler. Что они передают миру. Bütün dünyaya yine şu zadı görkezi tuttular. И просто мен yana напомню sizlere. Görüyorsunuzlar Комментарии отключены. Комментарий yazı bilmirsən bu havarlara. Bu korkadılar. Düşünesizlermi? Şu gün bunu atası это святой человек para. Это святой человек. Поехали. Soňra harby hemde hukuk goragy idaralaryň işgärleriniň we harby gulukçylarynyň, içeri işler idaralarynyň veteranlarynyň, içeri işler ministrläriniň institutynyň talipleriniň şeride eskerleriň gatnaşmaklaryna maksat geçirli. Maksatyň başyndan gatnaşylar watanyň wepaly boly. Mäli Guly Berdimuhammedow başlanan Watan gerçegi adly edebi sahada kompozisiýasyna Karanglarda o oturuşlarına karanglar. Опять bara bizlerin yine молодежь da şu. Bizlerin gelecekki Türkmenistan'ı içeri işlerini вообще bizleri koracak, granitsada koracak. В любом случае da şular bizden geleceğimiz. Ona karanglar. Они пропагандируют то, что onun atası святой. Onun atası это идеал человека, понимаете? Düşünesizler. Ben Talib'in videosunu koymayın. Что говорит он про его отца, да? Что он сделал? Гурбангулы Бердимухаммедов'un atası Мәлик Guly Бердимухаммедов'un. Теперь oturuşuna karanlar. Вот смотрите.
Ellerine karanlar, видите, kanda oturttular. Все по стойке вот так смирно. Ова. Ene bizlerin geleceğimizi просто мозгисini yuvattılar. Bara вот таким образом. Заставляют его. Едем дальше. Tomaş etdiler. Bu edebi sazı kompozisiyada mert pederlerimizin görülmesinin bugün gününe nesillere aydın yol verýän notalya. Milli ähliň merdanalygyň ruhy singdirilen kompozisiýa görünürde ýakymly täsirler galyrdy. Solukdur her bir eden işini, vatana bağış ettin ömür yaşını, sarpan tut yar yaz kişidin duşunu, beyik arkadağın beyik pederi. Даже aydım yazıptılar. Вот, блин. Даже aydım yazıptılar o. Представьте себе, вот просто реально бара, реально bizleri halkı bara koyun yerine koyuyorlar. Kimdi atası? Nereden? Nime üçün bunun atası giroy? Bunun babası söveçte giroy. Понимаете? Babası giroy söveçte 41-45'te. Atası giroy. Ова. Идеал, просто это порой гефтапыма. Просто идеал человека, да, вот просто пример всем, да, вот людям. Аркадак тоже герой, бара, блин. Сердар тоже герой, да. Бердымухамедов герой, Сердар. Булар семейный герой, бара. Geçiresler. Семейный герой булар. Их надо почитать, бара. И молиться. Тағзым edediler adamlar. Görünler o. Yine şu bizlerin yine şu ofitserler bizleri koruyacak, bizlerin hakkımızı, adalatı sağlayacak adamlar şular. Bular karanglar o. Bilin, hemmemiz eşidemiz, göremiz de ama malçıyım. No, sizler burada düşününler, bizlerin yaşlarımızı yine şu zatlar bilen zabivать edotuplar kellesini. То, что эта семья, bilmem, супер семья, блин, ова. Семья героев демизме, блин. Ова. Aydım yazıptılar, kitap yazıptılar. Все для вот просто bilmem bizlere başka bular gitse başka prezident gelse onun ham atası герой, onun ham atası qahraman bo'ladi. Просто bizlar дозволяем это, да? Tushunasizlarmi? Нормально demokratичный davlatda bunaqa zot bo'lma haqqi yo'q u. Tushunasizlarmi? Sonra çıkışlarda hemde harbi hemde hukuk gorucu idaralaryň aýdymsal toparlaryny ýerine ýetirmeklerine hoş owazy nagmalara orun berli. Maslahatda çıkış edenler Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahryman Akadamydyň ata pendi Perdent Boji diýen sözleriniň uguralyp, dany pederleriň nesilleri üçin ilmi dama ruhu dayançdygyny, sowulmaz saýadygyny, olaryň barlygyndan nesilleriň dagdan arkalýanlygyny bellediler. Atalaryň özlerinden sonra nesillere goýan ýol ýolgolary, ruhy mirasy, nurany ady, zürriýat. Вот просто yazыңlar комментарияда, вот şu surada nima deysizlar? Вот честно. Yazыңlar, men okumayman. Agam, YouTube'da sesin çok az çıkıyor, kulaklık az çıkıyor. Nuru yalı pes etme, gürrün etme yöne. Az vakt yok. Çağaların oňatmay. Spasiba. Aleyküm salam. Şu zat hakkında yazsanızlar. Açtım полностью. Так. Ну, короче, yazmadыңызlar. Просто mening açak zadım şu. Görüyorsunuzlarmı? Как это тоже пропаганда, да, öz boluşuna. Oğlum, пожалуйста, bu наушники çatsana. Это тоже
öz boluşuna bir propaganda da. Görüpsizlarmi, в каком затта чикаротупла сурадыны. Как бы дашында все белое, все пушистое, да? Ой. Nereye gittin o? Aç şunu. Все белые и пушистые. Bütün MVD Türkmenistan'ın. Иң пәске. И әммәсе должны служить ему. Все. Пример только шуннан алмалы. Onun ölen gününü yatlamалы. Потому что bu президенттің, yok, halk maslahatının başlığının atası и нынешний президенттің babası. Понимаете? И bizlerde мало что ли героев? Yok mu başka геройлар? Подожди, я şunu öçüreyim şurada. Все, давай. Сейчас подключай его. И просто стыд и позор, если честно, отца. Все, давай. Nime? Nimeni giydim ama. Так, поехали дальше. Так. Atlar üçün üçmejek nur, ýagty şamşyrak diýip bellediler. Ba iş tejribesi, belent adam kärçiligi, insan perur häsiýetleri hemde başarnygy bilen içeri işler idaralarynyň veteranlarynyň hemde harby we hukuk goraýjy idaralarynyň işgärleriniň arasyna hakyky watançy, şeýle halk köpçüliginiň içinde uly awraýly muallim, ilhalar insan hökmünde tanalýan mäli kulagy, içeri işler idaralaryna köp ýyllaryň dowamyna çeken dörejlikli, halal, pek yürekli we nutgalyk zähmeti, görellilik ullugy, asyrly ahlak sypatlary bilen watan söýjüliň, watana, halka hyrmat etmeň benet nususyny orkazy. Masalatın dowamyna harby hemde hukuk goraýjy idaralaryň işgärleriniň aýdymsy toparlaryny ýerine ýetirmeklerine mäli kulaganyň sözlerine döredilen uruş bolmasyn, köpek elin dänen ýan aýdymlar. Şeýlede ýurdumyň belin serkerda başlygyny hemde Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Alkadam. Сразу раме санады я там халк маслахатының иначе әммәсе бір семья. Вот представьте себе, бір семья. Әммәсе бір семья. И şu oturan bütün bizlerin Türkmenistan'ın İçeri İşler Ministerstvasının işçileri bütün hemmesi pagalovunu aydım goşkularını yaptılar, kitaplarını okudular. Bu olmasa gerek olsa egzamin tapşıradılar. Şu kitaba göre bizler bu praktikanı geçtik. Niyazov vakti yadınıza düşer diyemmenizin. Düşünesizler mi? Вот она суть ситуации. Kimler var ya? Severny Koreýada. Babası pravit etdi. Soň oğlu pravit etdi. Neveresi pravit etdi oturan şuňky gün. Bizler hazır şunu görüpmiz. Imminde Türkmenistanda. Düşünesizler hormatly watandaşlar. Bunu men nepravilny göremen. Bu prosto halky mankurtlaştırma. Buların simyasına paklanyatsa etmeli diýen müneniýany ortaga sürediler. Bizlerin yaşlara, yaş studentlarımıza, военныlara, büyün erta politseyski, halkın adalatını sağlayacak adamları yine şunaka propaganda bilen zäherli tutuplar. Bizler как şu Türkmenistan'ın vatandaşları bolup kritikować etmeli emas, aýtmaly emas, demeli emas, korkmaly prosto da. Nime üçin? Nime üçin realny geroylar? Nime üçin mesele kim çalışo? Türkmenistanyň şuňky современный kartasyny çizen adam ýadymdan çykdy. Geçiresler. Biraz mas kesel mene, büyün yaram yok. Şondayım açın dedim, ben просто сбесило da ýene şu zat. Ýaňyam TikTok efir etdim. Şu anda Talık bilen поговорили реально. Meni вот это всё сбесило, и bunu gördüm вообще. Eňse saçım syk-syk boldu. Kim talı yazsaňızlar, пожалуйста. Ady ýadymdan çykdy.
Türkmenistan'ın современный kartasını çizen yok. Gaygısız Atabayev. Nima uchun şolar şunda basıp etmediler? On реальный герой. Çünkü Taşavuz, Lebap, Farab, Tarap imенно şonun sayasında şu katta Türkmenistan kartası var. Герой mening uchun герой. Nima uchun şonu воспевать etmediler? Nima uchun şonu yatlamediler? Ama bunun atası muның prezidentin babası olduğu için, halk maslahatının bывший prezidentin atası olduğu için bu герой için azap o. Aydım amaydamız kitabam yazadılar, egzaminam tapşıradılar, primer şob olmalı MVD'ye, içeri işlere. Пожалуйста, докатились бара. А скоро durumlar issa demeli 100%. Hazır уже памятнигин ayna gül getir otuplar, zadede otuplar. Büyün erte katta büstlarını koyadılar Türkmenistan içinde. Katta büstlarını koyadılar. Şu yana barıp Severni Kore'de arka tarafına geçmek запрещается, göt tarafını görmek запрещается. Ene uzatlar hem geledi bizlere. Это со временем. Gel oturan даже. Дальше слушай. Amade mehriban vatanı vasp ediyen aydınlar ýaňlandy. Bu çıkışlaryň ählisi maslahat atnaşlar tarapyndan dowamly el çarpışmalarına kabul edilip, olarda ýatdan çykmajak täsirler galardy. Bular bant edediler aydımlarda. Şoň üçin aydımlaryny ötüreli, пожалуйста. Ömür ýoly bilen baglanşykly muzey gymmatlyklarynyň sergisini synadilar. Muzeyi var atasının adına. Представьте себе. Вот muzeyi var. И buların semyasının muzeyi var. Buların semyasının muzeyi var. Bir ýerde Ämeli Gulyberdi Muhammedowyň ýerine ýetiren işleri ýeten derejeleri, gadanyň üstünlikleri, maslahat atnaşlarda ýakynmy duýgular galardy. Вот караңlar. Это же детский лепет. Duruşlarına karаңlar. Это детский лепет буňa karаңlar. Блин. Просто bilmem, muňa men pozordum meni всё. Başka iş sat deme. Это детский sat. Çağılar bağı. Nime karada tutlar Gurbanguly Berdimuhammedow atası enesi. Всё. Семья героев, супергероев mene. Пожалуйста. A bularam o durupdylar karap. Muňa karаңlar. Hemmesi постойки смирно. Это же ни о чём. Это же глупость. Bunu bütün dünyaya görkezde tuttular. Maňa karаңlar bularyň üstünden gülmediler. Halkyň üstünden gülediler. Bizleriň üstümizden gülediler. Потому что bizler ine şunaka zatlar дозволять edip oturpmaz. Просто susup и всё. Просто hissat demin. Внимательно просто посмотри наверх. Я не понял тебя, Рахим. Sonra maslahat atnaşlar Aşgabat şäherindäki Türkmenistanyň içeri işler ministrläriniň Mäli Gulyberdi Muhammedow adanyňky ýaşaýjy toplumynyň dolunmuş binasynyňky Mäli Gulyberdi Muhammedowyň güberçek görnüşindäki heýkeline taqdim etdiler. Soňra olar Taqdim etdiler. Это самое такое. Türkmenistan'ın İçeri İşler Ministerliğinin Melikuli Berdimuhammedow adındaki yaşayış toplumu 20. Nime? Noyabr 2020 yıl. Вот это bütün oba naverine şunun adında da представьте себе. Всё. Вот men prezident bolan bolsam men не сделал бы этого. Честно вара. Это не знаю. Блин, el öptüren dedi, el öpen dedi, el öptüredi. Пожалуйста. dolunmuş binasyna mäkem kökürüp bir ýere öýel boşly bedeg berip oturan tut agagyny synadilar. Dolunmuş binasyna Mäli Gulyberdi Muhammedowyň öýel boşly muzeýem ýerleşýär. Onda Блин. arxiw gollanmalar, Вот давай, karаңlar. Вот hemmesi постойки смирно, да?
Ýa-da ýaşuly bitte ýaşuly çykyp, agajy görkezip şto-ta obъясняет. Nime düşüntireceksen, nimenin gürüňine dopsan sen? Nime bu habar? Kanaka vatan habarı bu. Ha? Nimesler bizlerin üstümüzden bütün dünyanı güldürtür opslar o. Razvi şu vatan havarlarında şunaka yok mu başka görkezecek zadınız? Ha? Ya bunların atвечаю, YouTube kanalı bu. O Berdimuhamedovların. Семейный kanalı, скажем так. Yani bu tutuş vatan havarları, Türkmenistan'da neçte kanal var olsa hemmesi şoların propaganda kanalı. Только şo hakkında geplemeli. Только şoları vasp etmeli. Только şolar Türkmenistan'ı Maleyşi birte daşı uyandan bir yana koyulan bolsa şoların tağallasında. Erte büyürüm peygamber özünü ılan ededi. Durly resminamalaryň, şahadatnamalaryň şol sanda harby atlary baradaky şahadatnamalaryň nusgalary, döwlet sylaglary, Пожалуйста. Pederlerin dayancı vatandır vatan. Yine пожалуйста. Görünler. Это самый крутой человек Türkmenistan'da. Блин. suratlar jemlenenler. Bir arşiv gam На görünler. Bana пожалуйста. Вся семья супергероев, если честно айтсам. Geçiresler. atlaklaryny sylan masatat nazlarynyň kalplary içeri işler idaralarynyň hormatly Emme kitabı özü yazdı. И только şunu okamalı. Просто prikaz beredi, emmesi şunu okudu. Все. wisrany Mälikuli Berdimuhammedow baradaky ýakymly ýatlamalarynyň gurşaly. Dolanlaş bina Пожалуйста, çıkınlar. Men efirde. Efirde. Tamam mı? Naky ýürüýte otogda içeri işler idaralarynyň wisranlary jemlenip, Mälikulaga baradaky ýakymly ýatlamalaryny paýlaşdylar. İçeri işler idaralarynyň hormatly wisrany Mälikuli Berdimuhammedow ömrüni ýylnyň gününiň awadan durmuşda ýaşama uruna halal dehmete bagyş eden ajaýyp amtan hökmünde diňe bir içeri işler idaralarynyň işgärlärinde Ular как бы якобы tanıydılarmı? Nime yaşlılar? Ну, комментируйте özleriniz hem. Yazınlar kommentariyada. Boş geçmeňler, я вас очень прошу. Çekinmeňler, korkmaňlar. Это просто издевательство над народом. Türkmen halkynyň üstüne şu издевательство da düşünemem ben. И притом bara vatan havarlarında berediler bunu. däl, esem ähli halkymyň kalbyna müdümlük ýaşar. Paýtatymyň Hormatly Türkmenistan vatandaşları. Ben bilmem nime demeli da. Inogda men sözüm yetmeň kalady. Slowarym реально kutaryp kalady. Söýesim geledi. No, тоже özüm воздерживаюсь da. Şo söýmejek bolaman. И Блин, за державу жалко. Вот честно. За державу жалко. Bizleri instituttur, okuwdur, şkoldur. Şuların kitabını, şuların aydan sözünü dinledediler. Это издевательство. Yok hiç bolmady hiç kanaka demokratiya yerde bizler şu zady kommentirdi edip aýdy bilmesek. Это неправильно dep, ýalňyş edopslar da bilmesek. Geçiresler. Давайте комментариялара geçeli и прочитаем, короче, самые от души комментариялары. Mahtımgulu Nuriyalı pes etme, gürrün etme yöne, короче. Az vakt ön talıp bilen TikTok'a goy. Okey, muallim. No, mana karanglar. Men aytmaly şu zady. To, что sizler
sizler поддерживать etsеңizler, sizler like koysanızlar, sizler kommentirovat etsеңizler, şu aydlı oturan zatlar 100 binlere yetedi. Sizlerin elinizde. Поддержка, конечно, ben sizlerden aktaraman. Başka kimden aktarın поддержка? Ha? Ya просто gəplep koymalı и все, o gitse gitti. Yok. Ben bu işe girdim, значит, самый лучшısını etmeli. Самый yaxşı variantı etmeli. Ова. И sizlerin поддержкаңызга, конечно, ben karışamam. Каждый активистtir, общественный деятель, kim вообще muhalefette dediler de Türkler. Kim вообще борется şu gün diktaturaga karşı media sferasında sizlerin поддержкаңызга ihtiyacı var. Подписываться edinglar, like basыңlar, paylaşыңlar görsün emmesi. Так, салам алейкум, жан сагым, чагалар оңотмуз. Спасибо. Браток, не позорь Лебаб. Сам Давлетчан Яхшумурадов сказал, что ты предатель, будь мужиком наконец. Блин, давай мага пургу не гони, Рахим. Ава. Не позорь Лебаб. Ине, позор. Ине. Бердымухамедовларың әде отыраны. Это позор. Это позор Türkmen halkını, Türkmen natsiyasını şu gün pozor ədə oturan yine Berdimuhamedovlar. И sen свидетель, hazır gördün. Чё ты мне здесь качаешь, o Devletcan yana başka biri. Если что-то думают обо мне, пусть çıksınlar, açsınlar. Отвечу любому. Никаких проблем. Но senin sözüne ссылаться edip de ben не буду пересираться, как говорится. İnkubatordan çıktım ay bular dedi. Конечно. Yine şonday dediler. Рахим, ты на понт не бери, мужиков сам не мужик, останешься. Что, Давлет Яхшимурадов, что ли, мужик или ты? Ну, скажем так, да, Давлетчан, это то другой. Меня абсолютно не интересует.